Kerim Gurwan Epezov. Inäniň ýaşy. Günämizi bagışlaýa eniler. Sebäp enileriň ak süýtlü döşi köp garalygyň günäsin ötýä. Şeýdibem kemelýä eneliň ýaşy. Ene balasyna buyurdy ýumuş. Gollydy, özüň et 10 ýaly işi. Ýanny ene, emma öttü günäsin kemelli enäniň ýene bir ýaşy. Öýe wagtyna gel, giç gelme balam. Ogly bolsa ene çenedi daşy, wagtnät semkem, emma günäsin ötti, kemelli enäniň ýene bir ýaşy. 20 ýaşyny doldurdy ogul. Qapak ýaly bolly tüýlüje döşi. Inni ata bollum, adam bol oglum. Gasally enäniň diýişi. Ene diýişin gassy 30 küýedek. Her gezek gasanna gaçdy bir diýişi. Enäniň her gaçan diýişine derek ýaprak diýi saralyp gaçdy bir ýaşy.